Häzirki wagtda Türkmenistan we Türkiýe ykdysadytynyň durly ugurlaryna özara bähwitli hyzmatdaşlygyň aýratynam sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösdirilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Fergeniň işine dostlukly ýurdun döwlet tüzümlerinden hem de husus ulgamyň wekillerinden ibaret uly toparyň gatnaşmagan munyň aýdyň subutnamasy. Ýyglananlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisine gatnaşjylary iýeren gutlugyny uly ünsüz bilen diňlediler. Döwlet başdanymyň gutlugyny bellenşýäli Türkmenistana Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisini geçirmek inni asly däwe urly. Türkiýe Respublikasy biziň ýurdumyzyň ýeri sowda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridir. Ferginiň geçýän günlerini Türkiýanyň durly sewitlerinden gelen onlarça kompaniýalar özleriniň senagatda o we suw hojulugyny gurulşykda hyzmatlar ulgamyna ýeten sepkitlerini, eksport mümkinçiliklerini görkezler. Hormatly prezidentimiň gutlugyny bu serginiň iki ýurdun dostlugyny esaslanýan ygtybarly döwlet gatnaşyklaryny pogdalandyrmakda, sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmekde, harit dolanşygyny artdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny berk ynam bildirli. Ferginiň açylyş tabarasynda çykyşlarda iki doganlyk ýurdun döwlet başçylarynyň tagalalaryny netijesinde sowda ykdysady gatnaşyklaryň ýygyderli ilerledýänligi bellenildi. Şunun bilen bir hatarda ýurdumyzda her ýyla geçirilmegi asly däwe urulan sergi, Türkiýeli önüm öňürjileriň giň mümkinçiliklerini görkezmek bilen ýokary tehnologiýalary, innowasion işläp taýýarlamalary, öňdewarjy tejribeleri alşmak üçin netijeli meýdança bolup hyzmat edýänligi aýdyldy. Köp uğurly sergide Türk önüm öňürjiler tarapyndan eksport edilen ýokary hili haritlaryň giň toplamy, fenagat owy hujuluk produklar üçin enjamlar, ätiýaçlyk şaýlar, gurulşyk firişçileri, hojuluk we elektronika tehnikalary, öý hojuluk haritlary, dokma önümleri görkezilýär. Şu gedeki sergide fenagatyn durly ugurlary boýunça Türkiýanyň ösen sewitleriniň eksportçylar birleşmeleriniň sergi diýwarlyklaryna möhüm orun berildi. Ýurdumyzda uly meşgullikden peýdalanýan öý hojuluk tehnikalaryny we aşgany enjamlaryny öňürjileriň diýwarlyklary ferge gelýänlerde uly gyzyklanma döredýär. Olar sowatjylaryň, egneşki ýuwjy maşinlaryň, bu peşleriniň, suw gaýnadyjylaryň we gyzdyrjylaryň, sowajy we ýyladyjy ulgamlaryň hemde beýlekleriň iň täze görnüşlerini öz içine alýar. Ferge gatnaşyklaryň hataryny elektrik energetika enjamlaryny, aşyklandyrjylary, kabelleri, generatorlary, elektrik panelleri öňürmäge ýürütilýän kompaniýalar bar. Türk işe urluk gatnaşyklaryna gurulşyk podogyny uzak ýyllardan bäri alınıp barýan özara bähwitli hyzmatdaşlyk aýratyn orun değişdiler. Şuna Türk kompaniýalaryň ýurdumyzda onlarça gurulşyk taslamalaryny üstünlikli durmuşa geçirenliklerinden bellemek möhümdir. Şunun bilen malykda paýtatymyzda geçirilýän gözden geçirilşi Türkiýanyň gurulşyk firişçilerini, tehnikalaryny öňürýän öňdewarjy kompaniýalaryň işe gatnaşýarlar. Bir näçe kompaniýalar polat gurnamalaryň, kompresorlaryň, owy hojuluk we browlaýjy tehnikalaryň önümçiligindäki mümkinçiliklerini, suw arastalaýjy ulgamlaryň enjamlaryny, fergiler we beýleki şäherler guramakda, logistika işini amalaşdyrmakda öz hyzmatlary bilen tanışdyrýarlar. Sergi diýwarlyklar bilen gatnaşýanyň hataryna ýyladyjxana toplamlary, durnukly owy hojuluk üçin enjamlardyr düzümleri öňürmäge we iýermäge ýürütilýän kompaniýalaryň bardygyny bellemeler. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň şu edekli sergisi diňe bir Türk öňürjileriniň kuwatlyklaryny, öňürlýän önümleriň baý görnüşlerini we aýratynlyklaryny açyp görkezmäge giň şertler döretmek bilen şäklenmän. Eýsem türkmen hyzmatdaşlary bilen göni gatnaşyklar ýoly goýmaga da mümkinçilik berer. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýyny häsiýetlendirýän görkezler onu ulgamlaýan esasy hasam ösdürmek ýolgularyna berk esaslanmak bilen ören özüne çekiji bolup durýar. Ykdysady ösüşiň uly kuwatlyklary neft, gaz, ulug, gurulşyk, himiýa, energetika we ykdysadyň beýleki produktlaryna şeýle-de durmuş ulgamyny egurt uly özgörtmeleri ýygyderli we makfadokny durmuşa geçirmäge şert döredýär. Ferginiň köp sanly gatnaşjylary, kompaniýalaryň we değişli pudok edarlarynyň, hususy işe urdudumlaryň wekilleri, Türk öňürjileriniň fergide görkezýän önümleriniň görnüşleri, işläp taýýarlamalary bilen ýakynyň tanyşyp, hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri boýunça özara pikir açdylar.